Masata atnazlar ilk bilen bir yerde yayvanandırılan sergini sinadilar. Sergide begişti bedewlerimizin gözelligini, Türkmen halkynyň nusgawy zergärçilik däplerini laýyklykda bedelen at esbaplarynyň durly görnüşleri, bedewleriň eýer esbaplary, şekillenýän otanyň nusgalary görkezildi. Şeýlede sergide gahrman arkadamyzyň begişti bedewlerimize bagşlap döreden ajaýyp kitaplaryna aýratyn orun berilipdir. Sergide welaýatyň durly ugurlaryna ýokary we orta gowy mekdeplerine gazanylan üstünlikleri beýan edýän görnüşlaryny ýerleşdirmegi sergini sinanlarda aýratyn täsir galardy. Welaýatyň birleşen distanslar topunyň bagşlaryny ýerine ýetiren milli aýdym saýlary sergini sinaýan iýleşlemediň milli buýsunçlaryny hassa benende götürdi. Sergi bilen tanışlykdan soňra Dawar Masat öz işine başlady. Daşady vilayet häkimliginiň, Dinanyr birleşeniň vilayet bölüminiň, vilayet medeniýet müdürlüğiniň, demokratik agrar partiýalaryň, vilayet komitetleriniň, magtumularda näki ýaşlar guramasynyň, vilayet geňeşiniň, kärdaş ýakylaşyklarynyň, Daşady vilayet birleşmesiniň bilelikde guramaklaryny geçelen Masata Türkmenistanyň halk maslahatynyň agdalary, mejlisiň deputatlary, vilayet etirap şäher häkimlikleriniň işgärleri, iltilegli ýaşullar, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, bilim saglygy goraş medeniýet ulgamynyň wekilleri we beýleki köp sany adamlar gatnaşdylar. Masata çykyş edenler gahrman arkadamyzyň begişde bedewlerimize başlap döreden ajaýyp eserlerini, Türkmen bedewleriniň gelip çykyşy, taryhy üsüş ýoly, tokumluk aýratynlyklary hemde olaryň Türkmen halkynyň durmuşyndaky orny giňden açyp görkezýänligi dogrusyna aýratyn bildiler. Begişde bedewler Türkmen halkynyň edermenligini, midemet ruhuny we geljegi bolan anamyny özüne jemleýär. Bular barada aýtmak bilen çykyş edenler garaşady baýky bir tarap Türkmenistanyň ötüş ýoluny begişde bedewlerimiziň şan şöhratyny belinde götermek, olary dünýä tanatmak uğruna arnyp barýan işler dowam etdirilýär diýip buýsunçly bellidiler. Täze 2026-njy ýylda ýurdumyzda halk bekwitli, döwlet ähmetli, giň gärenli maksatnamalar üstünlikli durmuşa ýaşalýar. Garaşady baýky bir tarap Türkmenistan bedew watly at muradyň mekany ýaly halkymyzyň döwletçilikli ähmetiniň, jewisiň we watana bolan söýgüsiniň täze beýany urlar. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyzyň saýasyna hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň parasatly başçylygyny raýatlarymyzyň bagtyar durmuşda ýaşama uğruna durmuşa ýaşalýan beýik işler ähli halkymyzy gowandyrýar, buýsunlarýar. Şonuň üçin tutuş halkymyz gahrman arkadamyzyň hemde arkadaly gahrman serdarymyzyň daşyna hassa puqta jewitleşýär. Bu jewitlik ýurdumyzyň ilatyny garaşdy baýky bir tarap Türkmenistan bedew watly at muradyň mekany ýylyna täze zähmet ýeňişlerini oklanarýar. Öňde goýulan maksatlar bolsa oladyr. Bu maksatlaryň hasyl bolmagyna ruhlanyrjy güýç bolup hyzmat etjek täze at goýunlara joşun kalplara ilham berýär. Şonuň üçin halkymyzyň gahrman arkadamyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza aýdýan alkyş we hoşalyk sözleri ýürekleriň törüne çykýar. Dawar Masatyň dowamyna welaýatyň medeniýet we suňa dostlarynyň aýdym saýla çykyşlaryna ular berli. Ajaýyp çykyşlarda hoş awazly, şyryň mukamly aýdymdar saýlarda milli öwüşgünde tans halk döwletçilik toparlaryna çykyşlaryna döwrümizin wasfy öz beýany tapdy. Olarda gahrman arkadamyzyň hemde hormatly prezidentimiň durmuşa ýaşarýan beýik işleriniň ösüşlerden ösüşlere barýan berqara döwletimiň, Türkmen begişde bedewlerimiň, bagtyar şuwunymyň, asuda watanymyň, il agdybiliginiň, ýurt awadaşlygynyň hemde pek zähmetiň wasfy ýeterli. Ýokary hukumatligi betlenen aýdym saýly çykyşlar maslahat atnaşanlarda ýatdan çykmajak täsirler alardy. Dawar maslahat atnaşlar dünýä ähmetli insan perwer ýolagalaryny öňe sürýän Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza özleriniň ýürek törüne çykan alkyşlaryny we hoşalyklaryny beýan etdiler.
şantide Kahraman sevdanımız antide Bakı yaşam şan vurur Şükrat şantide Şantide Soňra Daşad welaýaty häkimliginde 2026-njy ýylyň Garaşady Baky bir tarap Türkmenistan Bedew watly at muradyň mekany diýilip atlandyrylma münasibetli ýeşelen dawaraly maslahatyň ahyryny gatnaşanlar hormatly prezidentimiz arkadaly Gahraman Serdarymyň adyna ýüzlenme kabul etdiler.